Kerim Gurban Nefes. Ir bilen oyanyan, öyün yerbeyer. Keypin kök, canın sağ Hudaýa şükür. Goňşyňdan bir dertliň nalat gelýär. Şonda näme hakda edersiň pikir? Öyüňdäki ajap tapa hakdamy, ya şol dertler gerek şifa hakdamy? Anha bir edara, başlygy dostum. Ikimiz içerde kikir. Gapyda 40 adam garaşyp otýar. Şonda näme hakda edersiň pikir? Dostlukdaky tätin kudret hakdamy, ýa-da işikdäki nowat hakdamy? Saklandy gapyňda kerpiçli maşynyň şofýory bir ogry mekir. Ýarpy bahatyny alyşyny diýär. Şonda näme hakda edersiň pikir? Jüwiňe behwitli arzan hakdamy, ýa kelle behwitli wyjdan hakdamy? Anha etdukany satyjy goňşyň saýlap seçip saňa bir budy çeker. Ýygyňdaky bolsa gaty öňrüňe, şonda näme hakda edersiň pikir? Özüňe edilen hizmet hakdamy, ýa ýyly çürkeýän ülpet hakdamy? Barýar köçe bilen maýyp veteran, diňe maýybam däl, bir gözüm sokur. Sen bolsa bolguly dazlap barýarsyň. Şonda näme hakda edersiň pikir? Öz ornuň, öz nyrhyň bolgan hakdamy, ýa bolga ýitiren pelwan hakdamy?